Mara vilayatynyň dürli sebitlerini anny güni öýlen duýdansy turan tozan dumanly howa we ýygyany howada emele gelen ýakymsyz iýs sebit ýaşaýjylaryny gorkuzdy. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy 13-nji noýabrda sebitden maglumat berdi. Köp sanly mekteplerde ikinji salkyny okuyan okuwçylar howanyň ümürleşmegi bilen gystagly ýagdaýda öýlerine ugradyldy. Çal tozan vilayet merkezine bu ýanaşyk sebitlerde giýjeti bilen saklandy. Demirsyma keselinden ejir çekýän birnäçe ýaşaýjy tozan howanyň ýygyany üsküle bugün ýygylaşanyny aýdýarlar. Çal tozan turan mekteplerden gystagly ýagdaýda öýlerine ugradylan okuwçylar hem ümürleşen howada dem almagyň kynlaşanyny, üsküle bugün ýygyjymlaşanyny aýdýarlar. Öýlen salkynda okuyan okuwçylar çal tozan turanda üsürüp başlapdyrlar. Mugallimler okuwçylara ylgap öýlerine gitmegi, öýlerine baryp derrew agzylaryny we burunlaryny saýkamaklaryny tapşyrypdyrlar. Diýip bir marly ýaşaýjylar. Türkmenistanyň dürli sebitlerine soňky ýyllarda tozan howanyň duýdansyz ümürleşmegi, çägeli şemalyň öwüsmegi, howanyň düzümine tozan duýdy bölejikleriniň köpülmegi ýaly howa hadisalary köp gaýtalanýar. Häkimetler adatdan daşary howa şertleri barada düşündürüş bermeýärler. Marda turan çal tozan käbir ýaşaýjylary dürli çaklamalary iterdi. Köp adam ýene-de koronavirus keseline garşy howadan derman sepilýändir öýtdi. Sebäbi howada xlorun ýiti ýiti duýuldy. Diýip bir sebit ýaşaýjy Türk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýa-da global koronavirus pandemiýasy döwrüne ýokunç kesele garşy görüş tagallalarynyň çäklerini türkmen häkimetleri ýurdun dürli sebitlerine uçurlar bilen howadan derman sepipdiler. Marda turan tozanyň ýygyany imo sosial ulgamyny paýlaşylan käbir suratlarda adatdan daşary howanyň germini belli bir derejede görmek bolýar. Bir suratda görnüşinden giýje wagty köçelerdäki çyralaryň ýagtysyny ümedleşen howany synamak bolýar. Sosial media ulanjylar biregi tozanly howada agyz burun örtüklerini dakynmagy, zerur bolmadyk halatyna daşaryk çykmadygy ündäýärler. Merkez Aziýa sebitine hususan Aral deňiziniň suwunyň çekilmegi bilen sebit ýurtlaryna, şol sany Özbegistanyna we Türkmenistanyna gurok we ýarym gurok sebitlerde duýdly we çägeli tozan gaýtalanyp durýar. Merkez Aziýa ýurtlarynyň hökümetleri Aral deňizini halas etmegiň halkara gatnaşynyň çäklerini sebit hyzmatdaşlygynyň, suw hyzmatdaşlygynyň ýoly goýulýanyny, şeýle-de daşky gurşaw meselelerini, durmuş ykdysady meseleleri çözmekde birlikde tagallalaryň güýçlendirilýänini aýdýarlar. Gazawstanyň we Özbegistanyň çägine ýerleşen Aral deňiziniň suwy hususan Sowet häkimeti ýyllarynda sebitde suw serişdelerinden tyşyýsyz peýdalanylmagy netijesinde epesli çekildi. Ekologiýa betbagçylygyny getiren bu ýagdaý sebit ýurtlaryna çözülmesi kyn daşky gurşaw meselelerini we durmuş ykdysady problemalary miras goýdy. Şeýle-de hünärmenlere görä Aral deňiziniň suwunyň çekilmegi sebitde çölleşmäniň gerimini giňeltdi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň çölleşmäge garşy görüş boýunça konvensiýasyna 1996-njy ýylda goşuldy.